Eý namazynda sus durýan doganlar gulak asgynlar. Eý namazyny häzir güne çenlin başlabilmeýän aýal doganlar gulak asgynlar. Fahalafe min ba'dihim halfun adaa'us salate wettebe'uş şehewati fesewfe ýelkawne gaýýa. Aýat indi. Hudaý Teala diýdi senden soňram Pygamberimize aýat indi eý musulman jawan dost dikkat et. Senden soňram däni birnäçe adamlar geler. Adaa'us-salate wettebe'uş-şehewat. Öz häý-höwesleriniň yzyna düşüp namazlaryny äsgererler. Öz film-seriallaryna güýmenip, öz bazylaryna, oýunlaryna güýmenip, öz şehwet-ranileriniň yzynda bolup-da namazlaryny zaýalan millet geler diýdi Hudaý Tagala. Fekale Resulullahi sallallahu aleýhi we sellem bäkiýen. Şu aýat inenden soňra Pygamberimiz gözlerinden ýaş akydyp Hudaýdan sorady. Ýa Rab diýdi. Etadaýýu ummetiýes-salah. Ýa Jibril diýdi. Etadaýýu ummetiýes-salah. Aýa ummatymda namaz okymajak adamlar-da gelermi diýdi. Aýa haý höwesiniň yzyna düşüp, Allanyň parz eden namazyny etmejek ynsanlar-da ýer ýüzünde gelermi eý Jibril diýdi. Bu aýat näme diýýär maňa diýdi. Aýat namazlaryny etmerin däli. Şehwetleriniň yzyna düşen ummatymdan bolarmy diýdi. Kale ýa Muhammed ýe'ti akwamun min ummetik ýebi'une dinehum kullehu bi'aradin mined-dunýel kalil. Hazreti Jibril aleýhissalam aýtdy, Mütäessifane bolar diýdi. Birnäçe millet geler diýdi. Ýöne azajyk dünýelerini artdyrjak bolup diýdi. Allanyň buýrugyny namazlaryny äpbererler diýdi. Näme diýip? Şu bäş günlük dünýämize ýetjek diýip ahyratymyzy ebedi hiç edip goýbermeli. Aýa kyýamata imanymyz ýokmy musulman doganlar? Aýa jennet-u jähennem iki öýüň öňümizde gözleşip duranlygy ýadymyzdan çykýarmy? Adam kyýamata ölümdägi ýalan ýaly bolup galypdyr indi. Indi Hudaý bar, kyýamat bar. Hudaýyň öňünde baryp jogapgü bolmaly gürrüňler dagy ýalan, hiç puç ýaly Hudaý saklasyn jabanym lal. E jennet bar, jähennem bar. Näme diýip adam bu zatlary däli imany sostlanmaly.